Kıyınçılık dengdir mümkünçülük. O nähili beýle bolýar diýmeňi dahmal, salam gadyrdanlar. Bugünkü söhbetimizin temasy şol. Kıyınçılık bu mümkünçülük. Albert Einstein aýdypdyr. Kıyınçılık ýok. Kıyınçylygyň özü mümkünçülügiň örtgüsi. Kıyınçılık bu mümkünçülügiň ýüzüne yapylan örtgü. Haçan siz kıyınçylygy ýeňseňiz, mümkünçüligi görürsiňiz diýipdir. Hemmemize tanış bir cümle vardır. Olam Gurban-Nazar Edisowň cümlesi. Gurban-Nazar näme diýär? Seni söýüp göz ýetirdim bir zada, kıyınçylyk ýok, ejizlik bar dünýäde diýär. Näme meň stolumda duran kalendarda Gurban-Nazar Edisow öz mähriban käbesi bilen. Inni men hakykatdanam kıyınçylygyň mümkünçülükdigine, kıyınçylygy ýeňseň mümkünçüligiň açylýanlygyna maňa aýdyn göz ýetirmäge mümkünçülük beren bir hakykat ödüm Gurban-Nazar Edisowyň maşgalasyna diýişli bir hakykat aýdyp beresim gelýär. Haly gözel käbe Gurban-Nazar Edisowyň aýaly çağalarynyň ejesi söwür ýary söwür hakynda hemme owadan goşgular şur diýen ana ýazylar. Haly gözel gelin 35 ýaşynda ýani ýolaşyny ýetirýär. 4 gyzy bilen ödüm hamyla göwreli ýani ýolaşyny ýetirýär. Gurban-Nazar Edisow 35 ýaşynda dünýeden gaýdy. Ödüm şygyryny aýdyşýaly, aýazlygyn, aýazsyzgyn, ysgyn meni gowrup Qysanyna çölüssan, agyr ýolla ýadap, gaçta ysgynym men seni ýatlaýan, men seni söýýän diýip ýazan şahyr hakykatdanam ýolla dünýeden gaýdy. Buleýam aýry waka elbetde. Ýöne Gurban-Nazar Edisowyň durmuşy, onuň dörejeligi hakynda telefilm döretmek maňa meýser edipdi. Tas 20 ýyl mundan öň Gurban-Nazar Edisowyň özüniň ýaşany, öýünni, özüniň eken bäwullerini isgamagyny nesip edipdi. Inni esasy temada olanaýyn. Haly gözel gelin 4 çagasy bilen ýetim galan soň 5-nji çagasy serdaram dünýä ýene. Oň adyna Gurban-Nazar dakýalar kakasynyň adyny goýup ýöne haly gözel käbäniň özüniň maňa beren interwýusyna aýdan ýeri bar. Bulara Gurban-Nazar dakdyk diýär. Ýöne günne Gurban-Nazar men düşmek ýerdi şondan soň diýär. On soň oň adyny üýtgedip serdar diýip goýdyk diýär. Sebäbi Gurban-Nazaryň özü her gyzy dünýä inmäke çaga garaşan wagtlar oglum bolmagyny arzu edip, oglum bolsa-da serdar dakarnyp net edipdir. Şoň üçin aýalynyň düşüne girenne haly men serdar dakjykdym diýip giripdir. On soň şeýdip dünýä inen çagan adyny täzeden resmi üýtge diýerler de serdar diýip goýýarlar. Anha şu suratda serdar aýallygonlary haly gözel käbe Gurban-Nazar Edisowyň mähriban käbesi bar. Gurban-Nazar Edisow dünýeden gaýdan soň. Indi men sora beripdim haly gözel gelini. Siz ýokary bilimlimi diýip. Hawa ýöne men uniwersitede 5 çagam dünýä inenden soň okudum diýdi. 4 gyz bir oglan gaýnanysym bar, ýani ýollaşnam ýitiren gelin giýjek uniwersitede ýazylýar. Günlüklerine 3 ýerde transpirçi bolup işledim diýdi. Men muny eşdemde oň gözlerinden syrgan hünjileri gördüm. Özüm şol ýazgymy Gurban-Nazar Edisowyň özüniň öý kitaphanasynda iş oturunydy. Hatda haly gözel käbäniň arkasynda dutara masylgy durdy. Gülýälek diýdi. Seride bulara diýdi. Tekçede kitaplar dur. Şulara düşünmesem, men düşünmesem, çağalam nädip düşünsin? Men sowatly bolmasam, çağalam nädip sowatly bolsun? Kakasynyň ýazan zatlaryny nädip düşünsinler diýip öz-özüme sorag berdimde, men hökman sowatly bolmaly diýip giýjek uniwersitede okuýardım diýdi. Anha kıyınçılığı, mümkünçülüğü öwren güýçli zenan. Inni şu söhbetimin ahyryny Edisowyň setri bilen jemläýin. Men näme üçin barýan? Men nere barýan? Men kim üçin barýan? Men kime barýan? Men siz üçin barýan?
men size barýan. Eger şu postdy halany bolsaňyz, onda like koyun, kommentariýa ýazyn we bir soru beresim gelýär. Öz pikiriňizi meň bilen paýlaşyň. Gurban Nazar Edizowyň Izrail bilen duşuk atly goşuksyny okudyňyzmy? Men Edizowyň öz kägesine şu soru berdim. Siz şu goşukyny okudyňyzmy diýemde, ay, ýatlamasana diýdi. Özüm şonu hallada okulan Gurban Nazar Edizowyň şekli bada diýwara asylgy elini şey diýip, oglunyň ýüzünden şeklini ýüzünden geçirdi. We size sorum şeýle. Izrail bilen duşuk diýen şanynyň manysyny Gurban Nazar şeýle diýär. Senin tek ýürek gelin, biraz eglenip gelmeliň diýip ýüzlenýär Izraila. Hakykatdan hem juwan wagt ajalyň geljegini şahyr duýdymka. Şu goşgy hakynda näme pikir edýäňiz? Pikiriňizi paýlaşyň. Sag bolun.